10 yıllap şolurda çıkarıp dünyanın pulunu kazanyan Toyota kompaniyasını seravno biz gowarýas. Hemmeňize salam, oglanar, gyzlar, gowum ýagdaýlaryňyz janyňyza sagmy. Bize saat 8 şuwat, şonu da size görýän ıslap durun. Türkmenistanyň ıssyk howasyndan hemmeňize salam. Kim haýsy şäherde, haýsy ýurtdan görýär, kommentarda hokman belläň. Näme üçin ýa-ni videoň başynda 10 yıllap şolurda çıkarýar diýdim. Toyota Sienna'nın 3-nji pokoleniýasy şu maşyn tanış şoluň oglanlar. Şu maşyny Toyota kompaniyasy 10 yıllap çıkardy. Şolwurda, şolwur kuzowda. Elbetde, torpedosyny ütköden boldy, farasyny ütkötdi, bumperjyny ütkötdi. Iň soňuna 8 kor karop goýdy. Şeýden biziň göwnümiz alatda 2010-njy ýylyň 2020-njy ýyla çenli şolwur kuzowda çykanlar. Elbetde restyling boldy bir näçe gedek. Ondan soň 2021 hibrid başlanýar. Maşyna bakyberiň. Siz şu maşyny 4 tarapyndan gördüňiz. Göwnüňiz ýaradyp moglanlar, güneşli idi. Täze maşyn däl, köneje maşyn. 2010-njy ýyl, uje 16 ýyl bolup gelen maşynda. Göwnüňiz ýaradyp güneşli idi. Mene elbet göremok. Biziň ýurdumyzda iň populyar nismeýni maşyn elbetde. Taksi islamyda mowara maşyny kredip ýören oglanlar amma, ýük basyp ýören oglanlar amma, gereginden artyk ýük basýan oglanlar amma. Eliňiz gallaryň mesele ýok, binamys maşyn. Toyota'ň kaçystyasy bamynna. Oňa hiç söz ýok. Ýöne ýekaja pretenziýa näme üçin 10 ýyllap şolwurda, näme üçin hissat ütgemedi. Kommentarda her kim öz pikirlerini ýazsyn. Diýjekler bolar, başta çykanda gatgow çykdy, şoň üçin hissat ütgetmek gerek ýok diýip. Siziň käm dogry bolup biler. Sebäbi şu wagt görýän-de mundan has köneler hem sürpberler. Birinci pokoleniýa Sienna'laram bar da, birinci pokoleniýa 98-97-nji ýylda çykarylan Sienna'lar bar o. Ana şolaram bar da şu wagt, şolaram şu wagt hyzmat edip ber halka. Ýük garna basýarlar, kredip berenler amma, başga öz işler üçin ulanyp beren adamlar amma. Realna gowy maşyn. Oňa hiç pretenziýa ýok. Ýekaja pretenziýa ýanky 10 ýyllap şolwurdady berendikleri. Taryhyndan başlaýyn bu maşynyň 1998-nji ýylda birinji Sienna'myz çykýar. Ondan soň Dut Sienna'myz çykýar. 3 motor goýuldy. Soňra buna bunymyz 2010 modelimiz 3,5 motor kile. Birinji 3,5 şu Sienna'da goýuldy. Bulaňam 2 motorda gelenler. Ýöne biziň ýurdumyzda edil 3,5 ma, 2,7 şo Prado motor bar. Ana şonam goýan ekenler muňa. Soň spros bolman üçin 2013-nji ýylda, 2014-nji ýylda polnusy aýrýarlar ony. Ondan 2 vada gelýär we 4 vada gelýändir bu. Bunymyz biziň 2 vada. Biziň ýurdumyzda aslında 2 vada bar edýän. 4 vada meňe gawat gelmedim. Gawat gelen ba bolsa kommentarda belläň. Şolwur motor goýuldy. Iň soňuna muňa täze karop goýdular 2018-nji ýylda. 18-nji ýylda uje 8 kor gelenler. Täze polny täzelediler. Ondan öň şolwurda geldi. Bunymyz biziň 3,5 motor, 6 skor, 276 güç we nolan ýüze çenem 7,5 sekund. Ýörüş erbetdäl. Paşty 2 tona gramma, 2 tona gramma ýöne ýörüş erbetdäl 7,5 sekund. Mene normal mi kadýanda? Yumşak maşyn 2 aýdan gowrak sürüp bermiş maşynda 2 aýdan geçdi. Mene da bolmuş maşyndan. Kim Sienna sürüp beren olsa kommentarda belläň. Bu ýeri aýdypdy ýadymdan çykan o intam Sienna süren adam, bar Sienna öwrenşen adam başga maşyn sürüp gelen okdy. Näme üçin şo şeýle? Kommentarda belläň ulanlar. 17-lik diskada zavodskoy operator ýa-da ýakynat diýen görünürmkä? Ana Optimus, görýäňmi? Gök çolup duran karaçaga. Optimus kalotkalar dakkanlaryny ulanlar. Dan moment ýurdumyzda bahasyna we kaçystysyna görä ingo kalotkalaryň biri 5 vilayatda satylýar. Şu ýerde nomerler goýjak. Näme üçin muny görkezýän? Diňe öz ulanýan zatlamy size de maslahat berýändir. 3,5 motorumyzda da Green Hill 1040 goýduk. 3,5 bolýam diýip soraýan ulanlar üçin elbetde bolýar. 2010 Sienna. Şunu goýup berýän. API diýerler daýynda biz API diýäs. Nämeligini bilmeýän oglanlar üçin aýdyn. Amerikan Petrol Institutu bar. Şoňa her bir ýa berýän bahasy bar.
bahasy. Ana to есть Speder apisi. Şolun beren bahasy. Mundan öňküler SN+, mundan köne ýaglarda. Ýağım tehnologiýasy ütgendir. Her ýyl has gowy ýaglar çykýar. İzle almak nesip boldy. 5 ýylatda satylýandyr Green Hill ýağımyz. Şu ýerde nomerler jaň edip jelerlere adresler alyň. Ýene bir zat. Daşary ýurtdan gelýän gymmat ýaglaryň lübowy bilen kaçysyny deňestirip bolýar. Haýsy ýag bilen deňestirelim kommentarda belläň. Bu maşynyň komplektasiýasy L+ bolanyna. Ana. Şulwa berde knopkada da açıp ýapýar we açarda açıp ýapýar. Bundan başga LED var bolam. Ýanky funksiýalary ýok. Onuň XL var, has gowy we limited var. Ol hasam gowy. Koja salon, podograf, abduflyjy gelýär. Näder oglanlar şu maşyny men size sürk gorkadan, ýumşaklygyny gorkadan, dalşy aýdyp berjek zatlan bar. Videony öçürmäň, like, kommentariýalaryňyzy goýun, birinji bilen sürelýär. Ata garanky düşmäke sürk gorkadan oglanlar, ondan soň uje biziň çyramyz bardyr. Garanky düşen ýagdaýyna, garanky bolmaýar. Emme zat taýanjak video soň garanky bolar diýip öçürip goýarman, çyrajygymyz ýetdik. Men siýana beýle ýumşak duraýdym, opdum. Özüm sürüp berner älle. Şolun ýöne ýanky problemasy bar bolanlar, gapylar tykyrdaýar. Şol gapy meselesini azada çözüp berdi. Hudaýa şükürine hiç ses ýok. Bir şol ilkisi denýede galy, onam oňarsam boldy. Maşyna hiç ses ýok, gapylar hiç ýagdaýda ses eden ok. Men azada şu ýerde nomerini goýaýyn. Ilki bagajnyma da oçukda berdi. Bu maşyn biziň özümiz maşgalamyz üçin ulanıp berdi. Inni satmagy hyýal edýär. Näme üçin satýar? Ýylyny täzelemek üçin. Bu maşyny ýa aýtdym, ýani 2 aýdan gowrak sürdüm. Balyk etdik, oňa etdik, muňa etdik. Aý çağlar alyp gitdim, dowanyň çağlaryny eýlek beýlek owa edýär. Gaty ýumşak maşyn. Men hiç hem 1000 ýalyk ýumşak durýdym. Nu siýanaň ýumşaklygyny bilýärse, hemmämiz bilýär ýöne. Özüň sürüňde 1000 ýaly ýumşakdyr öýdüp pikir edem. Öz maşyny satmak üçin öwýänler diýip pikir edäýmän. Bärde o zat hiç şeýle meseleler ýöreşini görkeden. Bärde biziň bar maksadymyz şu maşyny maksimum siz bilen tanıştırmak. Näme üçin ýurdumyzda iň populyar semeyni maşyn şu, ýagny minivan. Näme üçin biziň ýurdumyzda iň populyar minivan şu siýana. Näme üçin eýlek modellerden. Şo soraga jogap bermek. Ýöreşini görkeden oglanlar içinden daşynan mikrofon bolýar. Sen bakıverin. 3 çarp haşlap çıkıyor yani. Bastı onu. Gene oraya da. Berde sport rejimi yok. Hava işin rejimde barlak görüyorsun. Çırağımda birinci yerde ulanır. Ay normal yürüyüş o erbettel. Siýana opsam yürüyüş erbettel. 3,5 erbettel. 3'lüğüm daşa goýuyor ya. Sırp gören oglanlar bilenler yürüyüşinden hiç zat yok. Yol tutuculuğu. Abeşni bir minivanna. Şu maşyn başta çıkarlarına Amerikan ýagny demirgalyk Amerika ýurtlar üçin, Meksika, Kanada, Amerikan özü üçin çıkarlarına başta çıkarlarına. Şu taýda iň populyarny minivanyň biri boldy. Nomer 1 minivana Amerikada Chrysler'ın bir modeli kene. Öwrendim onu. Ondan soň şu siýana bar. Ford'um eýleki kompaniýalarym Toyota bilen konkurens edip bilmedi. Ýanky Chrysler bilen konkurens edip bilmedi. Şular nomer 1 minivan hasaplanýar Amerikada. Şu wagt biziň ýurdumyzda Kia Carnival bar. Şu maşyna danmam men konkurent. O da näle? Edil muň orny tutup bilen o şu wagt. Ana ýol tutuculugy şuň ýalak da olanlar. Ýöreşä goýmam. Şoma izolasiýa merbetler ortalyk. Edil aňar başy goşuma izolasiýa diýjek ýöne. Erbetler. Siz siýanaň haýs pakalerini haýfawarýaňyz. Dutsiýanamy ýa banamy ýa birinji siýanany ýa soňky modelimi. Men özüm äli 2021 arasynda meli. Maşgalam üçin alsam 2021 aljak. Ýyl täze datda, o 3,5 haş edip zat ýögün onu. 2,5 gibrit delýär ýöreşen oňam erbetdäl. Ekonomiçni. Bul kenrak ýakka. Ol wapşe ekonomiçni. Aýda bir gedek benzin goýsaň ýeterlik bolýar däp gibrit da. Yarım toklu, yarım benzin. Şu
şu Siena'da in görýän zadım şuň razvarody. Ana. Erde rulowy kolonkaňyz gowy bolsa, razvalyňyz gowy bolsa, rulowy kolonka stulkada kakylmadyk bolsa da razvaro şuňalak bolmaly. Ýa-da dar ýol bar da süren ýolumyz. Şondan çykman aýlanyp bilýär da duranjy ýerine. Men häzir daşyndanam görkezjek. Ana bolany razvarodna serdim. Görýärmi? Duranjy ýerine aýlanyp durandyr. Ana. Görýärmi? Duranjy ýerine aýlanyp durna. Siena'nın razvarodyr, legendarny. Ingu görülen razvarod şu Toyota'da. Maşinimiz 7 adamlyk. Berde de oturuş formal aýrylýan bar. Onu öňke alyp galypdyr bize satardy. Mene insan bermändim gelenden soň bildim ýoklugyny. Ýa-da 3 adam, berde ol aýrylýan syýomny kresloja goýsaň, berde 3 adam, öňünde de bir adam ýa-da 7 adam bolýar, wadiçil bilen elbetde 8. Bunymyzy le bolan soň berde hissat ýok. Limçädinna beýleki näle kapitan sijen edilýär, bärçi galýa, opsiyon komplektatsiýasyna görä gowja zatlar bar. Ýöne gowzat Abduf berde ýygyna bar, ýygyna sazak bolýar özüňe görä. Öçürip bolýar, gataldyp bolýar. Imini bu maşyny almak isleýänler üçin bu maglumat maşynyň degimi ýytky bagajnygydyr. Ana şu ýygynyň degen bamperiň aşagda şol zatlygyna dur, ütkeşik oňalmandyram. Kratkada sepilmen şodurşuna dur degim agyr däl diýjek sadım. Diňe şu bagajnikde bir kök galan bir kajyklar ýerine 2010'un 5-nji mi 6-njy aý. 5-nji aý eken 2010'un 5-nji aý bir kajagyny goýan şu ýerde. Kime gadakly bolsa maşynyň bahasy $15.000. Boljak ýeri $15.000'dur. Ýani 14.500 sonra gitdiler şu abzora gelmäkem. 14.500 uza soradylar. $15.000 bolsa berip bolýar. Motor korobka gowy galandan ussaňyz alyň, gelin barladyň, arka näkilet barladasyň. Wadiçil gapdal sijeni elektronny sazak bolýar seşiňe görä. Passajer gapdal ýöne ruchnoy. Toyota kompaniýasy şoňa da gaplandyr da gödöňelem. Şuňa wara bir zat bar, Toyota'nın öwesini bilýär, realny öwesini bilýär. Gowy maşin, gowy diýesin bilýär ýöne. Şoňalak jadny kompaniýa. Realny gaty jadny kompaniýa. Dünýäň pulunam gazanýarlar. Berde 6 skor korobka ulanır. Ýöne ruchnoym etip bolýandyr avtomat dasy. Ruchnoym geçip bolýar istesem. Ýöne hökman zat ýok, edil bir ýeri gerek bolsa ulansaňyz bolýar. Şuňa açyk öz prostoýja audio sistemasy komplektasiýasyna görä elbetde balaram ütköýär. Inni şu Siena'ny çıkaran adamy aglyňyzdan gelenini söwüp bilýäňiz. Imni şu L+'dadyr. Serediň oglanlar. Kamera zadnya vida mıňa serede o bu gitçik monitor näme? Näme bu? Birinjide başda gelme men sagat mı kaýtdym ama sagat görkezdi. Biram gapyň açyk bolsa görkezdi. Gapylar bärden açyp ýapyp bolýar. Luk ýok. Lukly samma ýöne. Neserden gapymyzy açyk goýduk bolýar. Gapyň açyklygyny görkezdi. Sagat görkezdi. Şu kamera zadnya näme bu? Yaman ki çok ýöne näme bolsa da sağ ol tagarekasyny täm goýupsyň bu uzun maşina. Ýene bir zat Siena'da erden açyk salynýan ýerde ikinjide şeýle basýan bolýan salon görýän. Balayna zadny vidayna ha. Berde serden nikel bu aýna däl bir kil nikel salonyň için görýän. Öň bilen okdym şunu. Şu maşin sürüp başladyma. Näserden şeýtýaňy bolýan polny açylýar soň ikinjide. Ana. Gördüňmi? Berde salon için näme gitdir, çağlaňyz adyňyz bagasa görüp bolýar. Bulayna da häzir salon görjek bolsaňyz, ýa-da görünmeýär. Berde ýa-da gördüňiz, bunda da salon. Siena'nın taşdemesinde bar eken şular. Näme bolsa da berde klima da goýupdyrlar gaskanmaň. Berde de şuň açyk, ojak-bujak salynýan, pastakanyga dön bolanyp bolýar, kofe çyksyga. Bären pastakanyk şeýle. Barça gaşymyz bar. Gatula däl o. Normalny. Ýöne şulan halajinlik gelýän, bam haýdýan men bar, azak gaz oýunçy, ýa-da şu platinumda gelýärdi. Torpeda обычный plastmas. Öňlerde bäri hem de plastmas hiç koja zat ýok. Обычный näle? Ardan plastmasdan edilen. Ýöne 2010 ýylyň kosada seret görýärmi? Hiç sabolmandyr o plastmasa. Bolmasa ýurda masy 3,5 motorumuz. Motor aýrbetde ýöne. Istijadan şu maşynyň 200.000 kilometr probegi var. 350-400 bolman remonda gelen o galan hamyja guýan ýaňyza bagly, siziň seredişiňize bagly, elbetde kislota birine berseňiz
100 000 dedi. Yağım içirip berýär, stuwam berdirip bile. Atak erbetler motory. Wagt-wagtynda yağını çalsaňyz, birazçyk normadan köp goýsaňyz, wahanusyňyz zadyny ses etmedýär, şoňa kömek edýär. Bärde 270 güç var. Nolun 100 ölçennem 7,5 sekund ýaňytdym. Ýöreşinden opşa dawolny. 4 wadatyny sürk görmedim, 4 wada näle ýörýär? Onu bilemok. Sürk görenler komentarda berilen primer no da şolurlar. Ýa-ni turist aýlak gitdiler bärde 2017 var eken gelip seredýärdi. Ey way menkiden hiç ýyl tapawdy ýokmaýmyň diýe. Çalaja fara, çalaja bumper, çalaja tarpýa dütken. 10 ýyllap şol bir köz boldy olanlar. Men haýran, näme üçin şoň ýaly edýärler. Hatça bolmasa 5 ýyldan abna videolar has gowalardym kadýan. Onu da bahasyny, atan bahasyny ederler da diýýärmi. Bolýarlar bor, hamatda bolsa ola çykar berdirler. 16-17-de bumperçiga ütköşükdir. Mana häzir 2019-da öwürip bolýar, arkaýyn 19-20. Hiç kim daşynan seredip, şoň öwürlerini bilmeýär. Bumper aýyrdyňyz, farany aýyrdyňyz, tarp edip takdyňyz. Ýöne o da artykmy çuja çykdyjy bolýar. Bu maşyny biz hissada öwürmedik, näme üçin? Sebäbi öz zawodkoy kapody, öz öňüne wapşy hiç ildegim ýok. Şoň üçin hissada çalşmadyk. Şudur şuna sürp berdik. Prinsipi biziň işimize ýarýar, gitjek yerimize. Äkitýär, getirýär. Bu maşynyň komplektaçyasy L+ bolan üçin ruşnoy da. Soň men muňa davotçuk koydurdum, ona mazada koydurdum. Gördüňmi? Davotçukluja. Bolmasa alıp tarp edip yapmalı. Bagajyna şuňa alyp kiçirek gelýär bäri. Bu sidenýany ýöne ýatyryp bolýar. Ilk sidenýany ýatyryp şu bagaj bärini çukur bolup duranlar. Şuň içine salyp bolýar sidenýany ýatyrýan, sidenýany salýan. Ondan soň size ullokan bagaj bolýar. Bagajyna prinsipi hiç ýyly pretenziýa ýok. Şu ýerde men size ýazaýar nädir? Option näçe kup bolýar, gyzyklanýan oglanlar üçin. Sebäbi ilk sidenýany ýatyrmaly, bu sidenýada ýatýar. Buny onu ýatyrsaň, prinsipi izden bir san matiz salyp bolýar. Bir ullokan halajyny äkitip gördüm men bunda. Diňe gowy taraplaryny aýtdyk, minusyny aýdaýan oglanlar. Halamadyk zadym bu maşyna benzin kän ýakkan eken. Kän ýakkan. Goýýan agoýny 2 güne ýeter etmez. Misal üçin 3,5 men ýesminemde arkaýyn 3 gün sürýärdim. Şunam edil şo sürüşüm ýa sürýän 2 güne maksimum ýetdi. 2 güne dol ýetenok reska gyzalýan. Ana ul minus şo benzin kän ýakkan. 3,5 motor bolan üçin hemem göwrümjü amma da. Maşynyň zapças ýagdaýy avtoguntmadynyň bahaladyk görüň oglanlar. Men ertirem ýene bahaladyk görýin. Şu ýerde avtoguntmadyny goýjak, 5 welaýatda ýerler bar. Zapças ýagdaýy eýlek Toyota'lar ýaly Camry nähili bolsa bu da şol. Näder farasyny da alyp göremok, o zatlar çala gymmat bolup biler. Biram şoň ilk farasy gymmat eken. Gaty gymmat ilk farasy. Sebäbi köpüsi şunu goýýar da, gaty gymmat eken ana şonu. Hemem 17 kam gymmat. Opşam şunu 17'de öwrýärler, 10 kam gymmat. Karşı fara uğur gymmat. Hada o uğur. Men şoň rulowy kolonkasyny çalşdym, gaty gymmat däl, abyşny $100 bahasy bar. Şoň rulowy kolonkasyny men çalşdym oglanlar. 16 ýyldan bäri çalşylmadyr. 16 ýyldan soň çalşylsa normalmy kadýan mena. Rulowy kolonkasyny bir çalşdym. Rulowy kolonkaň nämeligini bilýänsiňizler. Bir kez ses rulowy tık tık tık. Rulowy kolonka şu ýerde goýýyn. Lykyrdaýardy. Çalşdym. Wtulka kaktyrsam bolýar, onu oňarýan oglanlar. Wtulka kaktyrsam, wtulkada çüý alçyk bir daçyk kakýarlar. Şonu kakýan amatly oturýar. Primerna $30 zada bitýär. Dolarda aýtýan sebäbi daşa ýurtdan görýän oglanlar oňarçak golýanlar bardyr. $30 bitýär, ýöne razvarodyň gitýändir. Wtulka kaktyrsam. Kaktyrýan, soň öwürleňde haýsy bolsa bir gapda razvarodyň gitýär, ana şonsu bar. Käbir daýo wtulka kakýar, onu wapşe bitýär. Ýöne bir ýaşyl bar, ana şol kaksa 100%dan 10%-ni gitýär-de, 90%-ni galýar. O käbir kakýar bolýan 50%, 70% ýitýär, o gaty kyn bolýar. Şoň üçin $100 ütköşük bir kän zat däl. Şoň üçin zadeden jelatin rulowy kolonkany çalşyp goýberem. Isteseňiz täze alyň, isteseňiz angar alyň, ikisem şol bir baha. Täze zada täze bolýar. Angardadan bir abaçasyny tapsaňyz, o da esli jabagda gitýär. Prinsipi bir gerek ikide çalşylýar. Ömrü boýunça şu maşynyň ana şeýler oglanlar, zapças ýagdaýlar, amortisatorlar da atlar, Camry bilen paşdy bir zat, kolodkalar paşdy bir zat, o taýda bir näme diýeli, 20 manat, 50 manat eýlek oýnap biler. Şu aýdan zatdan hemmeňe de peýdal bolanlar diýip pikir edýän, opşu maşyn sürýän oglanlar, siyana sürýän oglanlar,
peýdal bolan bolsa like, kommentariýalaryňyz we podpiskalaryňyz bilen gollamany unutmaň. Taksist oglanymyz 7 adam alyp içerje Aşgabatda kirýärler munna. Ana ýa-da 3 adam arkaýyn sygýa. Highlander ýalak däl, bu gasyl oturmak, spakoýn oturup bolýar. Men ýa-da oturup çärjewden bärik gelipdim şol Köýtanaga gitdi. Gaýtçyn biz Belikde gitdim Köýtanaga şonu. Gaýtçyn Sienada gaýtdym da çärjewden bayram alaşyny şonu şuňaly ýa-da oturup gaýtdym. Ýöne ol 3 dut Siena. Prinsipi içi ütköşük bir ütkan da ýok. Çarjy bu giňirek ütködi ýöne oňar bir ütköşük zat ýok. Ýa-da spakoýn oturup gelip bolýar şeýle. Öňde hem arkaýyn ýaplan oturup bilýär. Ýa-da giň däre Highlander'ın ýalak däl. 7 adam arkaýyn sygýar, 3 adam bärik sygdyrdylar, 3 adamın bärik 6 bolmy? 7-njem öňüne oturup geldi. Ul maşgalaň bolsa, mundan gowdat ýokmy gaýdan? Näme üçin imni şu Siena gowy? Näme üçin Kia Karnaval ýa eýlekler populyar däller? Bizde indi Kia Karnaval populyar bolup başlady. Sienanyň ýerini tutarmy tutmadym onu bilemok. O da gowy maşyn razvarol dany gowardym dolap zor. Badur YouTube kanala geçin görüň. On komplektatsiýa has bagatymynyň gowy ýerler bar. Ýöne byň zapçaýsy hasardan usulamyz oňorya, ene Kia Karnaval am oňoryalar. Ýöne bu maşynyň iň esasy zady Kia Karnaval'dan we beýleki minivanlardan iň gowy zady likvidni maşyn. Traderlar bilýändir likvidni. Likvidni bolanda Lyuboj wa satyp bolýar. Şu maşyna Lyuboj wa alyjy bar. Şunu birazda satla goýsak, nesip bolsa, mesele bir hepde onun içinde galanam nesibi Allah'ın kömegi bilen arkaň satyp bilýär. Alyjy bar, spros bar şu maşyna. Düşünürip bildimmi? Şonunum köp adam alýar. Alaýyn süreýin pul gerek bolsa satardyň aýdy. Opşam Toyota'ň bizde populyarlygynyň birinji sebeplerinden biri şoldur. Kaçysto gowy mesele ýok. Birinji sebäp ýöne kaçysto däl. Birinji sebäp şu maşynyň likvidniligi, Lyuboj wa satyp bolýanlygy. Şol sebäpden hem iň populyarynda. Ford, Kia, Hyundai bize gelip başlada soň şolong üçsünün geleniniň sebäbi Toyota'ň bahasynyň gymmatly bolmagy. Gymmat boldy. Amerikadan aramyzda da çereşur gymmat alyp başlady soňky wagt. Öň 10 000 ýapylan 20 Camry'lar 13 000 alyp başladyk. Öň 20 000 ýapylan Highlander'lar 25 000 alyp başladyk. Şeýdem Ford, Kia, ýani olarym pessäler bulardan. Olar şep ýoşadan gelip başlady bize. Adamlar näl bir açyk amatlarak bolan üçin aldy başda Kia'ny, Ford'u, Hyundai. Dogry diýmeli. Şol häzir Toyota'ň bahasyna bolsa hiç kim alanok şonu. Her kim Toyota alýar. Ýöne olar has amatly boldy adam aldy. Gördü, edem däl eken aýda. Indi öwrenç başladylar, indi geler. Şondan hem soň bir açyk bilen bahasy durdy, bolmasa bilen bahasy ýene asman uçup gelýär. Toyota diňe galyr ýa. Toyota kompaniýasy dünýäň puluny gazanýar. Biz şunu gowurýarmyz üçin. Bolmasa Toyota döwrenok diýäňe de ýalan da açyl. Öňkü Toyota'lar şu wagtdan kaçsasy bir açyk gowy täzelerden. Men madamy täze zat gowy diýänne, ýöne şu videoda boyun alsaň bolýar, hakykatdan öňkülen kaçsasy has gowrak bolup çykdy. Belki men ýalňyş bilerim. Kommentarda belläň, sebäbini şu TikTok'ta görýän o 25 Camry'ň motory karobkasy oňurlup otdur. Dut Camry'ň motor karobkasy açylan o 2-4-de 2006-njy ýyllarda çykyrlar. Ne dip şoňa hiç şel kelläsi ýok. Kommentarda belläň oglanar näme üçin şeýle. Ana oglanlar şuňa alap zororly gowunuňyz ýaradymy? Siýana hakda näme aýtyp bermedim. Kommentarda belläň. Aýtmagy zatken garak düşüp gitdi. Has videonu uzaldy oturjak gel. Galan zat siz dowam ediň. Men aýtjaklarymy aýtdym. Maşynyň bahasyny aýtdym. 15 000 dollara bolýar. Boljak ýeri kime gerek bolsa gelin görüň utsaňyz alyp barladyň. Abmen özünden petrak zatlaryň bolýar. Toyota tapajak näme getirseňiz abmen et bolýar. Garaşyk ýokdur, muny satmalar ýylyny täzelemese gerek maşyn bu. Siz Sienanyň haýsy pokoleniýasyny görýän, onam kommentarda hökman belläň. Kim nähil maşyna alysy gelip dur. Her biriňize öz isleýän maşyna almak nesip etsin. Iň esasy adam janyň sag bolsun. Dawaýça.